Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullarım, gurbanlyk golaý geligili. Siz hemme musulman doganlarymdan älem jahan bitin musulmançylykda siziň hemmejeňizden bir has kömegimiz bar. O da kömek şu gurbanlyga degişikli. Allah Teala ömür berse geljek ýyl ýene muny men tabşyrma bolsa ýene tabşyraryn. Ýa bolmasa şu bölek gürrüň ýamaşa öwrüläp goýlar. Biziň hüjrelerimiz bar. Karyçylyklarymyz bolýar, mollaçylyklarymyz bolýar. Bütin jahanda türkmen sährada ähli hak bolup Kurany, sünneti, şerigaty hasdan has maňa saňa Henefi mezhebi dogry tugrunda ýördüp duran ulamalar elhamdülillah bütin dünýede hem az däl. O biziň türkmen sähramyzda hem elhamdülillah ýok däl. Onuň sizlerden tagaza şu şu gurbanlykda şu hüjrelere bir has bir muratda kömek etmeklik gerek bolýar. Ki siziň şu entejik kömegiňiz biziň ýyl boýunça bara hem hüjräni aňsatlyk bilen ýörtmekligimize ulakam bir kömek bolýar. Kömek nämäň üstüne? Bir şol ýa gurbanlygyň derisiniň gürrüňi. Sizden tagazam şu ki şol derileri siz Ähli hakyň hüjrelerine gowşuryň. Ki üýşýär-de, dama-dama göl bolar, hiç dammasa çöl bolar diýişýärler, kän zat bolýar. O tarapdan-da öz gurbanlygynyň etinden-de bir bölek nagadar ki eliňizden gelse, şonda hüjräňki diýip her obadan, hulasa her bir mantagadan, her bir bölekden Şony üýşürip-de, şol öz ähli hakyň hüjrelerine sizden men tabşyrmaklygy tagaza etýän. Diňe öz hüjrämizde däl, hem-de biziň hüjrämiz bar. Şoby hepsi açdyk Allah Taala towfyk berip. Muhammed Emin Ahun Kerem Elhamdülillah şoň başlyklygy şo bilen hüjre özüniňki öz öýüni iki öýi bar. Öz öýüni gelipdi bar hem küllen şu Allah'ın gona wakf etdi. Olam şu suratynda elhamdülillah şu taýda hüjre ýöredilipdir şu wagt. Bu bir tagaza kömegimde şu biziň öz hüjrämizde. Keşda şobi hifz Saadatü Daraýn oň adyna at goýuldy. O şol derden o şu suratynda ýaňky hamyň hamyndan da ýani goýnuň dersi bolsun, malyň hamy bolsun Şony inşallah hüjrelere tabşyryň. We öz ýaňky etden-de bir bölek şoňa bar ahim belli edip-de, size meň islegim tagazam şi ki şi kömegi inşallah biziň hüjrämiz hakynda-da gaýrat ediň her ýerden, her obadan her bir mudanyky başarýarsyň üýşürip-de şony hüjrä gowşurmaklygy sizden isleýän. O ne tenha biziň öz hüjrämiz bolsun, bütin Türkmenistana älem jahanda siz hetmin şu dini merkezleri ki çyndan Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä okutjak bolup, ýörütjek bolup, amal etjek bolup birenler bar. Şolar hetmi inşallah näme näme etmek gerek? Gollamaklyk gerek musulman dogan. We şi ulakam bir kömek bolýar ýyl boýunça. Näme kömek bolýar? Musulmanyň çagasy biziň elimizde okyp ýa. Biz sogap hantama, we şo sogap hantama bolsun diýen mali kömek gerek bolýar. Din öşek bolsa 4 zat gerek diýipdirler. Din öşek bolsa 4 zat gerek. Hazret Siddik 4 tane halifamyz bar. Şu dörtünde bir belliden belli bir has syfat bar. Hazret Siddigiň ýumşaklygy gerek. Hazreti Omaryň gataýyt gaýym durmaklygy gerek. Hazreti Osmanyň halajak maly gerek. We Hazreti Aliň de näme gerek? Ylmy gerek diýipdirler. Şu dört zat haýsy bir hüjrede bolsa, haýsy bir hanabada bolsa, haýsy bir obada bolsa, ol oba, ol öý, ol hüjre gün-bugün din diýanatdan öser gider we başyky adamlarda inşallah görelde bolup-da, olgu bolup-da adamlaryň dina, diýanata beter höweslenmekine sebäp bolar. Onsoň şu taýda muň hakynda kepimi uzaltmaýyn ki, men haýyşym şi, ähli hakyň hüjrelerini şul gurbanlygyň eti bilen we gurbanlygyň hamy bilen, dersi bilen Gollaň inşallah ýyl boýunça baraky hüjrelere musulman doganlarym şu bir ullakan kömek bolýar ki hüjrede ýaş oglanjyklar gül ýaly oglanlara bir iýmitini gawy suratynda beter gawa diýmäýin hulasa başardygymyzdan öňküden kän şi iýdirmeklige eklemeklige beklemeklige bize näme bolýar ullakan kömek bolýar Allah hemjen towfyk bersin şu bize galjak şu musulman doganlarym biz Allah Taala gara hulasa biz hem bir gün ölmeli, bir gün Allah Taala sataşmaly bolarys. We şol gün gaýgy edip-de şu dünýede öz haýyr hesenatymyzy öňümizden ibermekligimiz gerekli musulman doganlarym. Bu bir islegim. Ýene bir islegim bar. Ol islegde men aýratyn bir klipde. size inşallah taala aýdyp bereýin. O gürrüňim nämäň üstüne? O bir ýyl boýunça meň bir isleýän kömegim bolýar dogrusy. Muhammed Emin Ahun Keremiň men şumat telefonyny aýdaýyn 0.11 975 74 88 şol Ustady muhterem malahym öz şumat telefony eti hamy başyky owurda üýşürip de bar hüjre gowşujak bolsaňyz inşallah özüne tamas tutarsyňyz we inşallah Şu sorsaň ola hamyr kömek bolar. Başga bir islegim-de bar, inşallah ony indiki klipde aýdaýyn. O-da şi ýyl boýunça biziň bir isleýän kömegimiz bar siz musulman doganlarymyzdan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمی می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93 از طریق تلگرام پیام بدهند. سابحة في.